Ýa Resulallah Muhammad Ýa Habiballah Muhammad Menşe-i nure jahani Jilwe-et bermah Muhammad Aýe-i Kuran makamat Jibrail ender kyýamat Muhru şud dilha benamat Fitrat-i dilhah Muhammad Fitrat-i dilhah Muhammad. Bir wagt Pygambarymyz Kurany Kerimden birniçe aýatlary tilawet edip okyp duranmyş. Kimiň gürrüňi? Ibrahim Halilullah öz ummatyndan çürim bir doga edipdir, o-da Kurany Kerimde bar, olary okysam wagt daraljak. Şony okypdyr. Yzyndan ýene bir aýatlary okypdyr. O aýatda Isa Ruhullah ummatyna eden dogasy bar. Gowy düşüneýliň gürrüňe, ulakan gürrüň. Kurandan bir aýatlary okypdyr, oň içinde näme bar? Ibrahim Halilullah ummatyna eden dogalary bar. Soňram bir aýatlary okypdyr, onda Isa Ruhullah ummatyna eden dogalary bar. Ohem şolary okyp-da, Ferafa'a ýedeýhi we kale, Allahümme ümmeti, ümmeti. Şolary okyp, Kurany Kerimi goýup, iki elini göterip, Hudaýa men-de ummatym dileýän, Hudaýa men-de ummatym dileýän, Hudaýa meň ummatyma-da rähm et, Hudaýa men-de ummatyma magfyret et diýip, aglamaga durupdyr. Hudaý Taala Jibril perişdä aýdypdyr, Ýa Jibril, izheb ila Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, we rabbuke a'lem, feselhu ma ýubkike. Eý Jibril diýipdir, bar-da Muhammed pygamberden sallallahu aleýhi we sellem sora, Hudaý bilýär, bu gürrüň sebit bolupdy bizlere ders bolar ýaly sowal-jogap bolýar. Bar-da şondan sora, Nämä meň Habybym aglaýar diýipdir. Jibril perişde gelipdir Resulullahyň ýanyna. Hudaý aýdýar, Eý Muhammet nämä aglaýaň diýip, özi-de senden-menden gowy bilýär. Oham Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem Jibril perişdä aýdypdyr, gözlerinden ýaş döküp-döküp, Ibrahim Halilullah ummatyna doga edipdir, Isa Ruhullah ummatyna doga edipdir, Men-de ummatymy gaýgy edýän, men-de ummatyma doga edýän diýip, buýur-buýur aglap-aglap doga etýän-ä diýipdir. Jibril perişde-de Allahy Züljelala aýdypdyr, Muhammet sallallahu aleýhi we sellem şeý diýýär diýip. Fekalallahu azze we jelle, Ýa Jibril, izheb ila Muhammet sallallahu aleýhi we sellem, fekul, Inna senurzike fi ummetike we la nesu'uk, hadisun sahih, rawahul imamu Muslim. Eý Jibril diýipdir, bar-da şu Muhammede aýt diýipdir, narahat bolup durmasyn, men Hudaý, Zamyn boýun alýan şu Muhammedi ummaty barada razy edeýin, şony men ýüregini ýakyp goýmaýyn diýipdir. Eý jan dostlar, eý jowan dostlar, äwwel özüň eý kepläp duran, eý eşidip duran doganjyklam, bi mähebbet näme? Bi Allah Tagalaň ýanynda muň izzeti derejesi näme? Bi bize ummata Resulullahyň mähebbeti näme? Gözünden ýaş akdyryp Hudaýdan diläp otyr. Ohem Hudaý Tagala-da, Eý, Muhammet, mundan çürim narahat bolma, men Hudaý seni razy edeýin, we lä nesu'uk, men kyýamatda ummatyň barada seni narahat edib-ä goýmaýyn diýipdir. Mundan aňyrda näme dereje gerek bizlerden çürim? Aýa biz gözlemizden çürim ömrümizde bir gezek Resulullahyň yşgynda gözümizden ýaş akdymy? Bir ýalandan-da bolsa bir halwat ýerde akdyrmadykmy? Indi özümiz hesabymyzy çekäýeli. Şur-u şady, mehr-u bahşiş, serferazi-yu derahşiş, Başad anja ke tu başi, az tu gaşte zinde daniş. مسلمین را یاوری تو میرهانی از جهالت در قیامت ای محمد کن شفاعت این جماعت در قیامت ای محمد کن شفاعت این جماعت یا رسول الله محمد یا حبیب الله محمد یا رسول الله محمد.